Gepler aşgabat. Häzir Rejep Gutlyýewiň merhum sadanna bakym maşakymyň ýagty ýadgarlygyna bagyşlanan Duýdansyz Duşuşyk diýen radio oýunlaşdyrýar. Çiw canavar. Çiw. Beyle de giyeceğe almak bu ami. Şu atağı da dözümsüz adamay. Irden turdun koyuttun ip. Niye çayttım mol armal dözüme sürüyettirdi. Bey, men yalançı olma keyfinden çıktım öydüyen. Hay görüyen olin nehir etsemem, hedef etsemem yetişmesem gerek. Vah, yer iki gece yatmanım bilen ölüyem diyene. Şu adam çiğ demen nerede? Kemter kaydı ya da. Çiw canavar, çiw! Halkam näme? Madama aydım sadyň teşnedi. Bay dinläp bilýärler o. Arasynda bir dinciň alýanym ýok. Qaytam şu kulaklaryny yapırışı otýarlar. Şeydip dinlenenem bir gowzat. Aha, inem kulağımızı kamata getirdin, bete dayzen edip durdular, näme diýjek? Sadama oňat boli. Ýönüm maralyň owazamaňa dünýädäki hemme saatlardan işirin. Hintek Duşuşyka ipese jogap barýar. Ýol bilen gitmen günläýsem belki men o adamdy tapylaryn. Ýa-da gönüp baýryň üstülen süreýin. Başka raç yok. Çiw canavar, çiw! Annak atyny bayra tarap böwürdi. Ol alaşatyna bir kamçy çaranym şolly. At jenewer ýüriň saldy. Türgün ortanyň joglatyna annak bayrdan aşaklygyny endi. Ol bir salymdan gurwalyň içine giňip gitdi. Dur canavar, dur. Senem horlaydım öýtdi. Bu näme boldy? Garry tutuňa sagynda hiç ýyl ýoklu. Maralym intege gelmedik bolmagy jemeli. Oňa näme boldy? Jany bersagymka. O wada beren watyndan giyjek alyana däldir. Näme semkam? Ya ölürün aptalından yok. Yok, beýle nasamaýynla. Sabr edeýin. Ýene de bir sellem garaşaýyn. Bolmasa ondan soňam habar tutup bilýän ahyry.
Hey zamanı. Sen görün hili düşünüklüz. Kimler yağıyıp parçalayıp yor. Matımula etmişlayın. Kim nan tapmaz imeği. Kim don tapmaz giymeği. Menem ilin kıyal atam olan molso. İnim dip duran ağalam olan molso. Yerim soğum olan molso. Beyle kimsinmezdim. Bireyya maral öylünürdüm. Bu hubbotları, horlukları görmezdim. Arman karrenem bilen şu alaşamdan başka men zatım yok. Annak. Ha? Maral bir sen miydin? Ova, men. Neme? Görünmedinle. Ya, öykülep sadıttın mı? Uy, senin ömrü öykülep bom Maral. Gece kalım deyip ödedim bir yığınıma otursama sen gelenim duymanırın. Beri uğrayacak olup durkam. Daim öyleydi. Şeyle mi? Ona çayını harı verip bedirelimi alıp uğranım şu dolin. O bana sür onar tanımır su var mı? Onar tanısızına su ödüp işin yok dedi. Bir. Senem gelen yerin kıyıklık bolup dur. Ha gitse gidiptir de. Sen gelmedik bolsan bireyyem su getirerdi. Suyucu su olmasa koyu suyun içip bilemok. Özüm gideyin deytemem bilimin ağırsını çıda bilemok. Bar Maralcan, tizrak gitti tizrak gel. Hedir daydı. Bir daydana paykatlay alırlar çemeli. Onçasına bilemok olin. Daydamdan korkayım azel. Nem için? Ay, garaz. Yetim olan özüm olmada. Kıyılmadın. Gönüm olmasa, olar asırınlık bilen men yerimi kazıp beren yali. Yöne her niçigim olsa, daim bana mehirlirak yali. Yöne ol kızmarak. Onsanım, daydam neyme deyse, güpüren ya. Maralcan ne tip bolsa, yine de anırdı bir aydan çöllün aytıp gelerin. Gelin madıma da dedi adam yolların. Maralın daydasının suyucu suw bolmasa goýy suwuny içip bilemok diýmetiniň bir emmasy bardy. Maral bedresini alıp gara görünüm saýlanandan soň, ol goňuşlara baryp geljek diýen bahana bilen gyýdyň ýygyny düşürdi. Maral ýolda bir kedek ýygyny gaňyrlawan teretdi. Gözi ınsçynsa düşmeýän soň arkaýyn tutluga siňip gitdi. Dönem onuň ýystresi tutluga ýetdi. Ol Maralyň anyk bilen duşuşanlygyny görüp, tastanam gyýgyrypdy. Soňa nira degerkä diýen akla gulluk edip, dönem olaryň bäri ýanynaky gurtudyň aşagyna gidilendi. Ol olary görüp biljekdi, seslerini eşitip biljekdi. Aşyk maşuklaryň özleriniň diňlenýänliklerinden habarlary ýokdy. Olar gopun han ýerde bir-birine ýüreklerini açýadylar. Annak, Hawa, birden salgydy ağırrak bolsa, näme dersiň? wah, Şu daýdam zat bilen doýurup bolmadymy kanýan? Karunum daýdam görse, için çekirmiken diýen. Toba. Wah men weladel weli edil welin patatyn alan ýalaktyrynla. Söňüm bir zata siz ýadyla. Toba, günnüýdüm günertan duşşarlar diýip adam pikir ederek diýemin.
Vah ene bolmasamam ene orunda otyr ahry. Maňa diýänni seretli. Wah. Daim kalın kän saljak bolum durmazla. Ol daşyn dolada ýyly gürrüň bolmady ýaletde alyp gidiberdiler. Emma daýsam bolyn. Wah. Anak. Mine bilýänler. Maralcan. Daýdaňam salyp baryn salyp oturasy ýokmy? Düýünni daýda diýsen alçak adam ahir. Onsoňam o biziň ýagdaýymyza da sertalara. Garip gollamasa bolmaz ahir. Sen tertelaýjak aýal tapdyň. O zat üçin imanny satmakdanam gaçmaz. Bütüle men içime girip çıkan ýaly. Ter sokan zat bolmasa da ýaxşy. Men häzirki dägeden daýsyn alyp geleýin. Koy ol yegençesin fiinlabam, dinläbim hedeletsin. Ilmi dama oň arkasyna alan bolýady. Hemme zadyň günäkäri sen, maraly köp işletme. Azgyrylma diýip alpetimden alýady. Koy gözi bilen görsin, kulagy bilenem eşitsin. Anak. Ha, Birden daýzam bilen barlyşyp bilmeseň näme dersiň? Wah, şu kalın diýen zady çykaranyň bar. maralym. Onu diňe ýekeje ýol gali. Olam saňa bagly bilýdim. Mine sen bilen haýsy ýolan gitmelim bolsa taýýar. Ölümim bolsa, zulmum bolsa gorkamok. Maralym. Sen nursaň, şu oturan yerimden iýiňe düşüp gitmekdenim gaýtman. Toba, bütüle barmasa zadyň üstünden marjak. Toba. Seressine bu pınhan Duşuşyk oňly zadyň üstünden eltmez. Ey Hudaýy özüň kömegi toba, bulardan näme garaşdan garaş bermeli. Eger daýdan ralaşmasa onna minneti maralym. Şu alaşadan çekmeli bolar. Ya dillerde mekan tutmalı bolar. Uy, anak. Sen bar yerinde maňa ýadyr bolmaz. Sen özüň ölüp dursa, men hemme zata çydarym. Maralym. Türkmen toprağına ýadyr bolmaz. Ol öz ilimiz ahyrin. Berekella, Maralcan. Yok. Daýsyna bular görkezmäýin. Söýdem aýtmaýyn. Gelgelin şoňa öz diýenimi ettirip bilmesem, meňem ýenim haram bolsun. Maralym. Onna gep şu bardyn. Wadadyr. Hani sen bir wadaňdy tapylşyň bir göreýin. Ýagşym bir iş etjek ekeniň. Şunça ýyl ekläp saklap berer goýberer öýdýämiň. Entek gözüň nämeler görýär. Men oýunum kändir. Men oýunuma sen daýyň düşüpmi sen ýaly agzyndan süýdüýsi gitmedik çağa düşüner ýaly. Sen öz halan ýyljak gujagyňa giräjeksiň böli. Onu ömrüňde görmän geçersiň. Maralym. Onna gep şu bardyn. Wadadyr. Toba. Aşyk maşuklaryň katamyny eşitenden döňni allyrany barýaly aýak allygyna soýerden öýüne telpäp gaýtdy. Oň köwüşiniň astyndan asmana atylýan todan tüwele ýaly ýokary göterilýärdi.
Döni dolanyp gelende adam siýan irkelipdi. Vah, süngüm bir zatsız ýadylar. Hemme dadın gaýgysyn etmelem men, biýabrayçylygyny çekmelem men. Özümden önen bolsa, dünýä iýinmedik ýaly ederdim. Gıyıklygyň näme? Ýaňy bir irkildim bol, nirden geldiň aýt. Negen çiğine göz kulak bol deyip sana. Ayda dilim uğradı. Näme bolupdyr? Murtuňy toglap ondan merti bolup, yeköýlüň horozy ýaly gabarlyp ýörmedi. Ömürüňde maňa da bir gede kulak atay. Yegen çiğin ilerki tuğdun içinde anlık tüydük çivilin. Näme? Dur! Vah dur kurban, dur sana. Kızmalığından gören dadın yok. Dessine kanın gıdıp, elini ağ taplığına yetirip dursun. Saklan niyen? Ey soğul ýolumdan! Vay dur. Gurbanyň ýegençidi bir bilen kaçypdyr diýemen. Oylar geldi. Aňyrman geçecek dämiňi. Dursana ahir bir köşeştene. Ey sen bolýar. Vah hey. Ýödüň suwy beren bolup innem. Dur sana bir dur. Aýrlýan. Bar bilýänim. Sen bol, lal bol. Men kinem bir diňle ahyry. Gereklisine alırsın, gerekdälinim zınk koyver. Vah, onu urmalam del, onu sökmelem del. Yeri. Yeni näme diýjek bolýan? Maňa da kulak sal diýjek bolýan. Qyýdam senki, ýegençem senki, vah men diňe abraýyna şärik, abraýyna. Ulylyň maralyň en atasy bolan bolsa beýle bolmazdy diýen gyjalatyn meňem çeketim gelen ok. On soňam maral jana gursak süýdün bermesem el süýdüni berdim. Ol men özümden bolandan hem gözüme görünýär. Öwliýaul janynym ýedi görmesem pes görýän nälerin. Anlyk ýaly ýeň ýoluga berip Qyydymyzy sergezdan geda edenden, qarram bolsa telpek ağanam bolsa bir abraýyl nanly ýerik bersek müň pay öňet bolar. Qyýda hiç zat duýdurmaly. Gomly oraz baýlara razylygymy derrew habar etmeli. Ozal habaryňyzy almadygan bolsak enni aljakdy. Oraz baýyň ogly altynyň telpeginiň ağanlygyny maralam bilen ok, obaňam bilen ok. Oraz baýlary ýaly ýere ýerläp bilsek, başyň dinç bolar. Jibiňem galňar. Anha meňe saňa diýjek dadym şi, galanyny özüň bil. Qyys satyp baýan ýokdurlar. On soňam dünýä ýüzüne ýekece berdindiňmi? Ona olam heh diýmen ýüt çykar. Oň çiğneme gapaçmak gerekdir. Wagtyny peýdalanmasaňa gurban, ýylyň gapysyndan ammarmak gerekdir. Oraz baýlar bilen garyndaşlyk açtaň, üslän gapyňdan tägin men baryp bilersiň. El perden tip kulagymy kamaty getirdiň aý. Amaral kimden pesmiş? Oy, on häzire bugüne çenli pes ýeri ýokdy. Inni anno. Qaydyp şu deri eşitmeýin, eşitdiňmi? Oy, halanyň et gurban. Men känanmasaň hol eleki tutlyga baray. Ýöne men Mamladyryn. Yer men näme etmeli? Näme edimdim? Saňa diýen näme edim ýa? Anha, öwliýaul janyňym ýetişeni duýman galarsyň. Ikaýakly kowunna diýenlerler. Onam öýlü işikletmeliler. Men senden öwliýaulyn soramak ow. Maraly torýan. Maraly. Vay, gurban. Bar bolşunmuşy. Sen hiç tadyda gaharlanmady, gowsy oraz baýlara habar et. Özlerim erta akşam iyil yatıp ituğuklarına gelsinler. Toy etçegim del. Yakynymyzda bir ýogaly diýip aýday. Han maralam gelýär. Han ýüz gözüňden gar ýagjak ýaly edip durmady. Gülümsirep, hiç zat bilmedik siren bol. Maralcan,
Gelin mi gıydım? Vah, katı yadapsın öydiyen. Şu ıssıda seni vermen özüm gideyim elimle. Yok daydı. Men yadam ok. Issı bilen öğrenşipdirn. Şöyle mi? Vah, süyücü soğuğundan bir çay koy gıydım. Dayına da kim yaramasa gerek. Balani. Men çay içip durmayın. Uy. Ağşam gelmezdigime mümkün. Mergen yegenlere bir barkaydayn. Yağday oňat bolsa ağşam geltemem geler. Ogursurak bolsa öyle gelmen. Şol günden başlap, dönüýüniň polady ýumşady da duruverdi. Maralyň ýüregi bir zady sızýan ýalam bolýady boli, ol gaty bir pikirim bermeýärdi. Yegenler daýdasy hedir edip gülüşdiler, gürleşdiler. Maralyň aňnaga daýdamdan gorkýan sözler ýadyna düşenni, özüni ýalňyşan ýalata bilýärdi. Sebäp daýdasy gün gelýärçe Maralyň göňünden turýardy. Ol aňnak bilen öz arasyndaky söýgüsi barada tatsanam dil ýarypdy. Muňa goňşulary biwe janyň gelmegi päsgel beräýdi. Ol ertir daýdama ýüregim dökünden süýji arzular bilen uka gitdi. Bu ne muluka? Ya, anlık yalıqı. Yok. Buraya iki atın ayağını sessel. Bular köprükle. Ya, yağızat döküleydim ki. Ay yok. Olama del. Yağı dökülen olsa, ova ağlığı yıkırık bu orada akırın. Eyvay! Bular nämedir? Daýy ýetdi. Hani jigitler, ahyny dözmek bolup durmaňdy. Hani kurtarın. Oy gezini, en uğurlayan yok. Daýyňam habarly. Gel bol. Orbul. Siz kim bolsunuz? Kim demedi taltyň uzana gideňdi biler. Tamam. Ýema tawup durma. Kolay gelsin. Yok bunun. Men sizin altyňyzdan bile bak, ýediňizden bile bak. Men ölsem öler bolayım. Au! Maral her näçe garşylyk görkezse de bolmady. Ol deňe şu purdotda daýdasy bilen daýsynyň pırlawyna düşünüp galdy. Ol agdy ýalyk bilen dıkılan soň sesinem çykaryp bilmedi. Ýolda bolsa özüni ençemegedek düýeden oklajak boldy. O pikirim başa barmady. Göz ýaşynyň haýır degmedi. Ol şumuk walyna kaýyl bolmaly boldy. Orazayın samsı oğlu altı, Maralyň gül ömrüni kületdi. Ol iň soňky ykbaly bilen alalaşmaly boldy. Aradan bir ýyl geçen soň oň ogly boldy. Oň adyna Annak koydy. Ol oglunyň adyny tutup öz garip göwnüne teselli berýärdi.
şoň ady bilenem ýaşaýady. Käwatlar bolsa ýeködi, pikir derýasyna golaşlap ýürýärdi. Böwründen diýärdi. Süýjü arzuwlara sümýärdi. Yat oğlum. Yat. Aylanayın adımdan, aylanayın badımdan. Hiç çıkmırsın yadımdan, adın yadıver balam. Anlık anlık. Sen gül yüzünü yine de bir gidip görmek mamaka. Sen bana bir öpat yendin. Arman. Duýdansyzlykda kapıldanlımda eridim. Sözümün üstünde tapılıp bilmedim. Sana şunu eletsinin adadım odunu kuyunluğumu, onun eciz düşünlüğumu, sevgimin uğruna biriktirip bilmeyenliğimi aydım. Senin ötünç soradım. Şundan başka menne arzu kalmadı eridim. Arzuwlar. Süýjü arzuwlar. Siz asman mulutlary ýaly göçüp barýasyňyz. Siz el ýeterden diýseňiz. Emma siz bolmadyk bolsaňyz, durmuşam, ýaşaýşam bolmazdy. Kovulurda bar yere habar edin. Son eşitmeyendir siyip öykü kıynetseler menden atı görmeyin. Ava! Ortamam in körpeceğimin toya ben desin. Berce kemda çıkmadın. Ben ömrümde etilmedim şu neşiriyen. Nurcan'ın toyunun davarası daha açtın. Hey, eşittiniz mi? Eşitdik bayağı. Hay, diğerinizden emme terörlerini etirer bayağı. Ha, şeydin. Kaldırır beni Allah'ın yoluma. Hep arzum bilir sever yavru yetiştemeyi. Ya yaşım benim mühim eylemler halime ya. Misafir men şolli yavru yetiştemeyi. Aşram yardı yetiştin hov vaqsi. Hav yigitler. Bağışaydan ne senege musmollerler. Hani temin alman oturup bir dinledin ağır. Doğru. Bir garibim ayrılığım dağında. Hep
ateşlemey. Bağışı duutarçıyın idinden gedegini geçirdi. İnni gedek tüydükçülere yetti. Olaram gedegini geçirip, gedek gırada yüzünü aşağı tarıp pikre için oturun yigdi etti. Enim, senim saadetmek için mi ya da yönü keyfini şarık mı? Duýdansyz var ho. Ay ol zaman bu ýaş ýigit biziň görün sadan namyda değil. Ay, niren saadanlığı bilen bizim işimiz yok. Bize saat edip verse oluyor da. İnim birdir yarım hen salyp bilýärmiň. Ay, ýaşyl tügelemi sadanlar bize çalara sadam oýmadylar. Ýöne uzak yerden Urazaýyň toýuna girip çalman gitsek aýyp bolaýmasa. Doğru. Çalmaly. Ay bu sadanlardan artık çalaryň niýetime ýok. Ýöne yatyp galanyň atyp galýanlaryny diýmeden. Hanenim, hinen makali. Şolaryň birçe çalmasaň, birçe çalar. Doğru. Ay bor. Peltel çıranyň ölügüsüje ışıgyny tüýdükçüň gyrçuk takkylydy ordan görnýärdi. Ol tüýdüň pişeňli uzun dodogyny ýetirdi de, käsedäki suwdan tüýdük bilen ýyzlydyna sorup, tüýdügini bir kemsiz arasalady. Ya batarı ya telefon açtı. Ben diýmeden zoruk. Vay canlarım. Büyüdüm çalyan tadı. Anlağın çalışını mende şiyarla. Ya onu özümükam. Ay yok. Anlaq bu yakaları ne edip düştüm. Ne emetsem kam. Büyüdüm yüzünü görüp bulmamykam. Haram adat. Senin bir zıncırın üylen vakti var mı kan? Yeri, häzir şu üyden çıkıp, daşardaky tüýdükçüni görenim bilen men iyilin çıkan bolaýarmy? Kimim bolsa dert koydu. Bu nerede bolsa da anaptır. O men bu yerdedigimden bir habardır. Bu men kulağımda kalan oğaz ahirin. Hani yeni de bir saat çalsın. El inim sene basarlı yatan saaden ekinin ayt. Çoru varın soğudun olmak için bileyim. Hani inim diyene? Şu oğul beni çalsın bir işteydik diyene. Bor ýaşyl. Oğul benim çalar berýärdi.
Ay tuveleme. Ağzı ola. Adam olup bilmez. Bu taadetine anak şeyle çalıp bile ahire. Ay bereket. La, ömrüm uzak bolsun. Maralini öz anığın tanadı. Tattanam anık deyip bayıgırıptı. On galpınlıdan yana yer ayağın diyen etmeyerdi. Ol şu purtatı, şu Duşuşyky ellin beraydı, garın ömrünü Duşuşyka göz düşmeyeceğini biliyedi. Her edip, ketip edip, özünün şu yerde bardığını duydurmalı. Ol göz yaşların giyeceğinin içinde kıyınga zülün iyiliğini ötüpüriyedi. Bir yaşın şaatlığın alamatıdığına da, gaýygamyň alamatylygyna da düşünmeýärdi. Adatyň mejit kanunlary oňdaşyna müýin kereýal çolaşyp, oň jemleýän pikirlerini derbidagyna edýärdi. Ay berekellah. Berekellah. Ay. Yok. Bu pursada hiç tıp bolmaz. Men ama şu yerde de ömür duydurayın. Ondan oray vaymem. İltimi çiğişe düzeydim. Ayu yakşıydı. Daşgalina mır çalıp versene. Tövbe taksir. Tövbe taksir. Ayal maşkıranın sesi 4 terimden çıkar okşaya. Tövbe. Allah seni görseniz lağmın. Bir nerede olsa da maral canımın sesidir. Vah boz maralım. Armağan elden gittim de. Men sen diyirliğine tananmayadım. Sen nerede olsan o? Diyir olsan ol ya. Men hazır. Yok o olmaz. Maralın adına şek getirip olmaz. Söğüymedin hatiratını belini tutmalıyım. Koy men onun ayışını yerine getireyim. Sonra o men tananlığım bilir. Hani sağdığını beyde oturmadan hani aydılan sahibi gayret et. Hani şöyle yankı taşlarını nasip be. Ama belki bilýänler ruhy. Bilýänler. Hani gayret et kayın. Gapylykda yarın itiren sadanla bu portotda öýdüni iň bagtlyga tap edýärdi. Oň aňyrdan dıňlap gelen begenç tolkuny gözleriniň okoralaryny dolaryp daşypdy.
Yanğınlı aşığın şu wagtky ýagdaýyny dünýä ýalkym salyp duran ay bilen ýüregi güýçli gürtülýän maraldan özge duýýan ýokdy. Maral çalajadan ýyda garanka çekildi. Ol tattanım kürtetini başyndan aýlap ýere uragadan anlykjan men ýüregim saňa wepal diýip özüni ýygydyň boýnuny uklatdy. Ol şeýle däýse öz anlygyndanam balasy anlygyndanam aýry düşýekdigine göz ýetirdi de şomuk baly bilen razylaşmaly boldy. Can diýdim sana. Wah, tüýdüň owadynyň aýlanaýyn gardaşsan. Yeher salya ya. Ellerine gurdan öptüm. Gerek. Annak meni tanamadı ötüyen. Ya da tanada da tanamadık bolýamykan. Ya meni yüreğinden çıkaraydymyka. Altyýaly yüreğim söýmeýäni, jymsyň almaýany bilen mün ýyl ýaşanyň yüreğimde yer berenim bilen bir jewiýe ýaşap ölenim oý. Täze sada başlajak öýtýän. Bu tapar nämen çalarka? Arman yüzü gözüne mört bilemok. Wah, ykbalymyň tümlügi maňa ýeterlik lahir. Canala. Elbet yanan yüreklere yanır yazım tüydükçü. Be, ahırcan, senin beni yanınlı mı dayı? Vah, yeköydüm durun etmedin ha. Oğlunlar, soğusarak olun. Yanarlı yüreklerim, odunu ölçeviyen dağın. Başıma düşmedi, kişi odunu kişi yanmadan, duymadan. Adaletsiz durmuş. Sen beni nehirli günlere sataştırdın. Yoksa da şol adaletsiz durmuş bilen, şol neciz adat bilen görüşmek için neymiş ettim. İştat, deme, göz yaş döktü. Göz yaşım bitiren iş olmadı. Kädrem dil göz yaş dökýän. Öz ykbalymdan nagla çekýän. Men ykbalymyň tersligini menden anlykdan başga kim düşünýär? Hiç kim. Maňa döwletli öňgil
bağıtlı adam diyeler. İyiden bağıt pullu mi? Geyim geçim demi? Yamar mülk demi? Yok. Yok. Ol buların hiçbirine de değil. Bağıt. Ol dine yüreğini berip yarın bilen sataşıp durmuş olup bağıtlı yaşamaktı. Sonra kuru yüreğim yağlı yağlı. Dünyanın kemme bağlığım, güzelliğim sen kıyal oluyor. Armağım inemden bağsız olup durma. Tüydüğüm ağlıyor. Belki anakcanın ayrılık odunu kuyun yüreği ışık atasının yanına çoğulup ağlayanlar. Ağlayıptır da. Ol ağları şu oturanların arasında yekecedi duyamı. Asıl duyuluk. Her kim öz ıkvarı üçün görüşmeli. Benim anakcanı özümün şu yertediğimi hükman duydurmalı. Kıyız vaktimden beri niyetlep diken takıyadır doğunum vermeli. Koy, görüp bilmedim gözü çıksın. Uraz vayım elinden gelin etsin. Yar yolunu kurban olsam armağanım ne mi? Berekella. Hay sağ ol atadınlar. Sağ ol kadın, sağ ol. Handayda bir tarafa süş. Men bir geçeyim. Ayığı gelin. Sen emir haya et. Hala serpay yapacak bolsan oğlu şoktan İbrahim ölmeyer mi? Solar koşunurdular da. Özün kayıp bolur. O ne için ayıp bormuş ne de? Öde yekece yurcimin toyunna milleti şeyli mukam bilen hayran eden tadan nasıyla koşurman. Kime koşurayın? Serpay vermeme beyledi dursun. Başardan min hedir aydımam aytacak. Leyli de kalkacak. Men üşüp yatan yurcim yok. Ondan orada vayın tüyünün tütünü madama doğru çıkyandır. Onun bilip koy. Dur bolaydı da. Bu koşulmasa da yere koşulum adılmış yüreğine düştüler. Sen ne diysen? Kempir, sana gereğim şu değil. İnne bir gürlemen otursun, gürleme. Gelin artık öyle mi? Onur hadi. Yavaşal! Duydukça. Ana şu halatlar Nurcan'ın ağada altı bilen gelinecesinin bayrağı. Toyu gey. Köni dünya öz nägililigin şeydip duyduran doğumlu gelin. Tirme uşoklu kırmızı donu. Entek kıyılka anna üçün niyetläp diken takyatını tüydük çüngümünü koyanno. Ay şökletine yallarap duran intidar görüşler bir-birine tataştı. Yürekliň uryan gürtüllüdü kükröklerini yarara getirýärdi. Görüşleri tataşandan olar bir-bir bilen gürleşip ters gelen şumuk walyň ağaçyny ýene dewirgedek duydular.
Olar şu uzuyup tılcık ortadyň içinde köp gördüň eden ýaly görüşleri bilen bir-biriniň halyny soradylar. Maralyň gözleri anlagyň içinden parran geçýärdi. Olaň ýüzüne teretdigçe teredet gelýärdi. Şu jogad purtatda oň sönün ışgody täzeden lowlap tutuşup başlady. Soňra bir tüýtli galpynlemeli geldi. Öz ýagdaýyny duýan Maral getiren terpaýyny tüýdükçüň hatda ýakynyny tüýşürdi. Olaň uludan alan demleri bir-biriniň ýüzüne ot ýaly çagyrdy. Maral turup başlandan anyk bir tüýtli doňup galdy. Birdenem ýüregi gürtüllä burup başlady. Oň ýigitlik çağlar Maral bilen Duşuşyň portatlary gödüňinden hatyr urak geçdi. Maralyň duýdansyzlykda ağlygy düşündigini göz ýetirdi. Emma inni hemme zat giyişdi. Ol gapdalyny oýun tüýdügini garwap aldy da täze bir heňe başlady. Maral gelin bu mukamyň öýü üçin çalynýanyny düşünýärdi. Oň goşa duruklarının üstülen akıp gelýän düğmeler ay şöhretine jalpyllap gidýärdi. Anyk bolsa aýralyk derdiniň berýän hyppatlaryny Marala bolan töýgüsiniň hiç haçan ömürlük göçmejekdigini mukama salýardy. Rejep Gutlyýewiň Duýdansyz Duşuşyk diýen radio oýuny dinlediler. Gatnaşdylar hem-de uralary ýerine ýetirdiler. Maral, Türkmenistan Aleyhin Kamsymol bayranyň laureaty, artistka Oguldy Mehmet Gutlyýewa, anyk artist Juma Ýazmyradow, dönni Türkmenistan eseriniň halk artistkasy Teşwibi Gafurowa, Gurban Türkmenistan eseriniň aktyryň artisti Türkmenistan Aleyhin Kamsymol bayranyň laureaty Amangelli Bayramberdiýew, Oradbay artist Anamrat Berdiýew. Beýle prolarda çykyş etdiler. Artistler Orwan Ýatatow, Penjuar Ilyasow, Murat Niýazow, Guljan Şendirowa. Radio oýuny alyp bardy artist Gurban Rejepow. Radio oýuny goýan rejissor Juma Ýazmyradow, rejissoryň assistenti
Orvan Yazdatov, ses operatory Orvan Kurşekov, redaktory Nazar Begliyev. Kadrli radio dinleyiciler, Sadık Epleştor redaksiyasının tayarlan bir radio oyunu